Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündölügi gepleşigini men Merdan Tarif dowam etdirýärin. Amerika Türkmenistanda öndürilen paxta we bu ýurdun paxtasyndan taýýarlanan önümleriň ähli görnüşiniň ýurda import edilmegine gadagynçylyk girdi. Bu waradaky karar 2016-njy ýylda Cotton Campaign toparynyň agzalary, ýagny Türkmenistanyň alternativ habarlary we zähmet hak hukuklary boýunça halkara forumy tarapyndan iýerilen degişlilikdäki arda esaslanýar. Türkmenistanyň alternativ habarlary neşriniň redaktory Ruslan Mätiýew Amerikanyň degişli edaralaryna ýolan ardasy barada şeýle gurrun berdi. Bizim paxta kampaniýasynyň agzalary bolup 2016-njy ýylyň aprel aýynda Türkmenistanyň alternativ habarlary hem zähmet hak hukuklary baradaky halkara forum bilen bilelikde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gümrük gullugyny hem şirket gullugyny ýüz tutdyk. Bilşimiz ýaly Türkmenistanda her ýyl güýz aýlarynda müňlerçe adam paxta meýdanlaryna paxta ýygmany mejbur edilýär. Şoň sanda, şolaň arasynda mektep mugallimleri, olukmanlar, bank işgärleri, ýa-da gysgasy büdjetnikler diýenlerimiz büdjetin aýlyk haklaryny alýanlaryň hemmesi diýen ýaly paxta meýdanlaryna mejbur edilýär paxta ýygmany. Özleri eger işlegi ýok bolsa, şu paxta ýygmany işlegleri ýok bolsa, onda öz jüýsünden pul töläp öz ornuny başga bir adam tapmaly mejbur edilýär. Şolaň hemmesi halkara kanunlar boýunça, hatda Türkmenistanyň öz kanuny boýunça mejburi zähmeti degişli bolýar. Şolaň hemmesini jemläp biz arşikaýat ýazdygym. Mundan soň Amerikanyň gümrük we serhet gullukları özüniň derňegine geçirdiler. Netije Türkmenistanda paxta we paxta önümleri mejburi zähmetiň ulanylmagy netijesinde öndürilýär. Muňa görä-de olar Amerika getirilende olar tutsagy degişlidir. Adam hukuklaryny goraýan bir näçe guramalardan emele gelen Cotton Campaign bilelisigi Amerikanyň türkmen paxtasy baradaky kararyny gutlady. Şu netije garaşdyk biz, şu netije istedigem biz. Sebäbi şu problemi ören uly bolupdyr Türkmenistanda. Aýdşmaýaly müňlerçe adam paxta meýdanlaryna çekilýär her ýyl. Halk islan ogany, her kimiň maşgalasy bar. Ýöne indi ýerden tap garanky düşänçe olar paxta meýdanlaryny işlemeni mejbur bolýarlar. Maşgalalaryny gören oklar, çağlaryny gören oklar, öý işlerini edip bilen oklar şu paxta sebäpli. Ýöne bilşimiz ýaly Türkmenistan repressiv rejim bolan soň halk öz närazylygyny görkezen ok. Türkmenistan ýaly ýurtlarda gowuça meýdanlarynda çağlaryň, mugallimleriň, saglyk işgärleriniň we beýlekleriň mejburi işledilmegi ýaly faktlary halkara derejesinde iş alyp barýan hukukçy aktivistler Sultanda Cotton Campaign hem ula alada bildirip gelýärler. Mundan owul dünýäniň belli Sultanda H&M, IKEA ýaly tuda markalary hem mejburi zähmetiň ulanylýandygy sebäpli türkmen paxtasyndan ýüze urupdylar. Türkmenistanyň alternativ habarlary neşriniň redaktory Ruslan Mätiýew Amerikanyň türkmen paxtasyna giriden gadagynçylygyndan soň ýurdun bu wagtdaky siýasatynyň ütgemegine umit edýändigini hem sözüne goşdy. Ütgeşik elbetde getirir eger Türkmenistanyň hökümeti şular ýalyk kararlara üns berýän bolsa, ýöne ünsen bermeli. Sebäbi Amerikanyň Birleşen Ştatlary dünýäniň iň bir güýçli ekonomik taýdan, siýasy taýdan iň güýçli döwlet bolup durýar. Şonuň netijesi, meňze şol netije bir nemeden ünsden geçmeli däl diýip pikir edýän menim. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosy, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan top gaz geçirji proýektiniň maliýeleşdirilmegini gysga wagtda dogly üpçün etmegi planlaşdyrýandygyny ma'lum etdi. Türkmenistanyň öz tebii gazyny Owganistany, Pakistany we Hindistany aktyrmak üçin $8 milliard bahasyndaky gaz geçirjiniň gurulşyny tamamlamak üçin ähli zerur mali terişdeleri birnäçe aýyň dowamynda üpçün etmegi planlaşdyrýandygyny proýektiň ýerine ýetiriji müdiri çarşembe güni ma'lum etdi. 23-nji maýda Reuters agentligi habar berdi.
Biz maliýeleşdirmeleriň ýylyň 3-nji çäreginde indiki 3-4 aýda tamamlanmagyna garaşýarys diýip Top Gaz Geçirici kompaniýasynyň ýerine ýetiriji müdiri Muhammed Murat Amanow Hawazadaky konferensiýada aýtdy diýip Reuters ýazýar. 23-nji maýdan bäri Türkmenistan Hadar deňizindäki Abaza täýäkçilik zowlugynda 9-njy halkara gaz kongresini geçirýär. Bu halkara çäresinde çykyş eden türkmen resmiýeti ençeme halkara qarz berici guramalary bilen gepleşilendigini aýdyp, Italiýanyň Sakr we Fransiýanyň Hermes şeýle-de Gretsiýanyň SEO kompaniýalaryny agzapdyr, emma EM kepil geçilen pul serişdeleriniň möçberini ma'lum etmändir. Aşgabat 2015-nji ýylyň dekabr aýynda Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan tarapyndan düýbü tutulan Top Gaz Geçiricisiniň gurulşynyň mali üçünçüliginiň 85%-ni öz üstüne alypdy. Energiýa howpsuzlygy boýunça analitik John Roberts Türkmen tarapynyň Top proýektiniň mali üçünçüligi bilen bagly eden soňky beýanatyny kommentirläp, onuň şertlerini bilmegiň zerurlygyny belledi. Yes, of course they will come up with the money. Olar elbetde pul bilen bararlar. Agdalan şirketler etatan gurallar bilen üpçün ederler. Emma turwanyň fiziki gurulşygynyň mali çykdyjylaryny iş ýüzünde kimiň paýlaşjagyny bilmek möhüm. Biziň eşidişimize görä türkmenleriň geçirýän gepleşikleri diňe bir Aziýanyň ötüş fondu bilen çäklenmän, olar Saudi Arabistanynyň mali institutlary bilen hem gepleşýärler. Saudiýler şeýle proýekde gyzyklanarmy? Ýöne kim pul berip biler? Men puluň beýliki gatnaşyjylar, ýagny Pakistan bilen Hindistandan barjagyna garaşmaýaryn. Men Hytaýyň hem pul sarp etjegini çak etmeýäryn. Şonuň üçin men proýektiň mali üçünçüligine şüpkeli garaýaryn. Proýektiň fizik taýdan durmuşa geçirilişi howpsuzlyk taýdan hem uly howp astynda galýar. By the security situation in Afghanistan. Dip John Roberts aýtdy. Top Gaz Geçirici proýektini amal aşyrýan kompaniýanyň ýol başçysy Amanowyň proýektiň mali üçünçüligi barada 23-nji maýda eden çykyşynyň öňü tiratynda Awganistanda Turwanyň geçjek ýerinde minalardan arasalaýyş işlerini geçiren topara Taliban tarapyndan hüjüm edildi. 21-nji maýda Kandahar regionunyň Mayvan etrawynyň Malankari satly ýerinde minalary ýok edýän guramanyň adyndan 6 sapýory ýaragly toparyň söwüşçüleri tarapyndan öldürildi. Reuters'yň maglumatyna görä Topyň mali üçünçüligi barada Hawazada çykyş eden türkmen resmiýeti Turwanyň Awganistandaky gurulşygynyň howpsuzlygyny agdamandyr. Şol wagtda Top proýektiniň şeýşenbe günkü gysga beýanatynda hüjüme garamazdan işleriň dowam etdirilýänliginiň ma'lum edilendigi maglumaty bellendi. Angliýanyň Glasgow Universitetining Merkezi Aziýa meseleleri boýunça eksperti professor Lukancheski Türkmenistanyň Top proýekti barada edýän optimistik çykyşlaryna şüpkeli garaýanlygyny aýtdy. But there is one more question which to me is very important here. Bu ýerde meni bir möhüm mesele gyzyklandyrýar. Olar Türkmenistan keniden pul gözleýän bolsalar, biz olaryň türkmen sektoryny tamamlandygyny ananyp bilýärismi? Sebäbi pul gurulşygy başlanmadan öň gözlenýär. Türkmen döwleti Topuk barada maglumatlara gözegçilik edýär we göz astynda saklap gelýär. Şeýlelikde olaryň berýän anyk bolmadyk maglumatlaryny gönnen kabul edip bolmaýar. In which we can't really make sense of what is happening. Dip Lukancheski aýtdy. Türkmenistan Top Gaz Geçiricisiniň öz territoriýasyndan geçýän böleginiň gurulşygyna 2015-nji ýylyň 13-nji dekabrynda başlapdy. Uzunlygy 214 kilometrlik Turwanyň aktiv gurulýanlygy barada diňe 2016-njy ýylyň dowamynda habar berilipdi. 2018-nji ýylyň 23-nji fevralynda gaz geçiriciniň Awganistandaky böleginiň gurulşygynyň düýbü tutuldy. Türkmenistanyň galkynyş gaz ýatagyndan başlanyp Pakistanyň Quetta we Multan şäherleriniň üstünden geçip Hindistanyň Fazilka şäherinde tamamlanjak gaz geçiricisiniň 744 kilometri Awganistanyň üstünden geçmeli. Onuň gurulşygynyň geçirilmeli regionlarynyň arasynda Herat, Farah, Nimroz, Helmand we Kandahar vilayatlary görkezilýär. Bu regionlaryň ençemesinde häzirki wagtda hökümet güýçleriniň hem ýaragly toparlaryň arasynda güýçli söwüşler alınıp barýar. Yerli ýylat bozup çykmaga mejbur bolýar. Türkmenistan dünýä derejesinde gaz baýlyklarynyň ululygy boýunça 4-nji ýerde durýanlygyny aýdýar. Emma gaz eksportynda diňe bir ýurda Hytaýa garaşly bolmagynda galýar. Hytaýyň CNPC döwlet kompaniýasy 2017-nji ýylyň noýabr aýynda Top proýektiniň gurulşy üçin Türkmenistana ýardam bermäge taýýarlyk bildiripdi. Türkmenistan uzunlygy 1814 kilometrlik Top gaz turbasy arkaly ýylda 33 milliard kubometr gaz aktyrmagy gözüňde tutýar. Gepler Azatlyk radioda gepleşiklerime dowam etdirýäris. Efirde tez bilen men Sultan Atçylywa. Aşgabat şäherinde ady garyplaryň gytalmagy
käbir görnüşli haritlara çäklendirme giridilmegi bilen adyk dukanlaryň öňlerinde nowatlaryň artýandygyny, nowatlaryň aşa köp bolýarlygy sebäpli nowata durýan ýaşaýjylaryň arasynda uruş döwüşleriň, hatda ýakalaşyklaryň bolýandygyny hem görse bolýar. Aşgabatly ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna gurrun bermeklerine görä, Aşgabatyň 30-njy kiçe trapjatynda ýerleşýän adyk dukanlarynda nowatlar gijeden diýen ýaly başlanýar. Jahan ýatylyp ýatylman kabulda etrapjanyň ýaşaýjylary adyk dukanyň öňünde nowat dellap başlaýarlar. Bir ele berilen bir gap ahal ýagy, 1 kilogram Türkmenistanda öndürilen un ýa-da 1 kilogram şeker gündelik imitlerine yetmeýän käbir agyr maşgalalardan bolan denarlar 2-3 ýerde nowat belliýärler. Dukan açylyp harit ilata satylyp başlananda olaryň çagalary ýa adam gelip soňky bellen nowatlaryna durup harit satyn almagy çalışýarlar. Emma adamdyny ýa çagatyny bellen nowatyna salmak islep, öňdäki nowatlarda durup eýän harit satyn alan denanyň ýene-de nowatda görünmegi käbir nowata duran ýaşaýjylaryň näradyçylaryny alyp gelýär. Netijede nowata duralaryň arasynda dawa başlanýar. Käbir şerarap beren denarlaryň ilat içinde gabat gelýärli bolsa, nowata duralaryň ýakalaşmagyny alyp gelýär. Bolýar bir başagaýlyk bir-biriniň gyngaçyny taparyp, ýüzüni ýertip denarlar gyrlyşyp ugrýarlar. Nowata duran adamsy bolsa aýallaryny aralamagy derek, olary biri-birini öjükdirip meçe berýärler. Hudaý saklanyn aşyk boladymdan diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Öz adynyň efirde tutulmadygyny toran Aşgabatly bir ýaşaýjynyň aýtmany görä bolsa, soňky hepdeniň dowamynda Aşgabatyň adyk dukanlarynyň nowatlaryna gödäwçilik edýän polisiýa işgärleriniň we ýürüýt togluklaryň işgärleriniň sany artypdyr. Her dukanyň öňünde 5-den 6-dan gödäwçiler durýarlar. Emma olar ýakalaşýan aýallary, uruşýan denarlary aralamagy çalışmaýarlar. Olar dukanyň golaýlarynda ýa nowata duralaryň arasynda bu nowatlary telefonda surata düşürýän barmy ýa ýokmy şonu gözleýärler. Ýurt içinde dören ýagdaýlar, ilatyň başyna düşen kynçylyklar dok emeldarlary alada goýmaýar. Olar bu bolup geçen wakalaryň dünýä jemgyýetine ýaýramagynyň howatirlenip, bu wakalary haýdyr bir ýol bilen internetde çykanmanyň ähtimallygynyň öňüne almagy aladynda dukanlaryň öňünde dikilgadyk bolup durýarlar. Döwletiň başga wajyp işi ýok bolmagy çemeli. Ýaşaýjylaryň görýän görgülerine nefsaryan bolsalar, bolup geçen ýagdaýlar barada döwlet ýol başlygyny habardar edip, mahabatly ýygnaklarda ilatyň çekýän kynçylyklary barada aýdylardy. Emma her hepde telewizorda görkezlen mahabatly ýygnaklarda hemme zat gulala gulluk, ýurduň ötüşleri ähli ugurlar boýunça 110 götürmejeli ýokarlandy diýip döwlet ýollaşygyna hasabat berilýär. Ilatyň giçilep durýan nowatlaryny gillemek maksady bilen bolsa, adyk dukanlarynyň arka ýüzünden harit satmaklygy ýola goýarlar. Şeýdip hem ýalan maglumatlar berip, döwlet ýolbaşçysyny aldyarlar diýip efirde adynyň tutulmadygyny toran ýaşaýjy diýenler. Bellep kestek bahalaryň ýokarlanmagynyň daşary adyk haritlarynyň käbir görnüşleri, daşary döwletlerden getirilen meske ýaglary, towuk buğdaýaly haritlarynda satywda tapdyrmaýan, ýa bolmasa bahalary ilatyň illetlerinden aşa ýokarlanan haritlaryň hataryna girdi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Türkmenistanyň müftisi şu ýyl adamlaryň bermeli orada pitreleriniň meçheri barada karar çykardy. Ol karara laýyklykda bu ýyl berilmeli pitreniň meçheri geçen ýylyň orada aýyna kagaranyny 2 hisse köpeldirli diýip ýurt içindäki Çeşme Azatlyk radiosyna habar berdi. Bu maglumat ýurtda dolaryň gara bazardaky narhynyň 22 manada çykan wagtynyň ýa-ýanyna gabat geldi. Şol wagtda Amerikan walyutasynyň resmi kursy 3,5 manat bolmagyny galýar. Bazarlardaky haritlaryň bahalary bolsa ýygyderli gymmatlaýar. Azatlygyň Çeşmesiniň sözlerine görä geçen ýyl Türkmenistanyň her adam 2 manat meçhörüne pitre bermeli bolan bolsa, bu ýyl adam başyna berilmeli pitreniň meçhörü 5 manat meçhörüne kesgitlenipdir. Beýle meçhörde pitre bermekdiňe baý adamlara parız. Köp adamda munyň ýaly puly ýok diýip ýerli çeşmeýär. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň adamlar pitre zekady öz ýaşaýan ýerleriniň amamyna berýärler. Egerde tygyşytlan pulun meçhörü 10.000 manat bolsa, şol pulun 40dan ýer zekat berilýärdi.
Bu ýyl şeýle meçhurdak pulun 30-dan bir bölegini zekat bermeli etdiler. Öýüne 40 gram altyny, 800 gram kümüşi bolan adamlar hem zekat bermelip Yerli Çeşme habar berdi. Şeýle dol olarlar Türkmenistanlaryň orada pitiresini we zekaty mätäç, ýetim ýetir, kemmagal adamlary, ýakynlarynaky kömegi mätäç garyndaşlaryna, owadoşlaryna berenliklerini. Bu meselede olara hiç kimin görkezme bermäňdigini, köp kişiniň bu işi özünden ölüp edenligini ýatlatdy. Adamlarda din düşünjäniň derejesi gitdigiçe peselýär. Din kitaplar, hadisler köp adamy el ýeterliler. Olar satmak gadagan adamlar dinin anmaktan gorkýarlar diýip Çeşme gurrun berdi. Azatlyk radiosu bu mesele bilen gyzyklanyp Türkmenistan bilen dowletçi ýurt Owganstanyny orada pitiresiniň berilişi bilen gyzyklandy. Kawullaka barçymyz Saýmerdan Ulmuradynyň tejribeli dinarlar bilen töhwetdeşlikden soň beren maglumatyna görä, bu ýurtda orada pitiresi adam başyna 2 kilogram buğday meçhörüne ýa-da Amerikan dollarynyň 70 senti meçhörüne kesgitlenýär. Ýönül orada pitiresini ýokturlaryň bermeýänligini, diňe barly adamlaryň berýänligini hem sözüne goşdy. Yoksul adam roza pitre buyruğunu okuyunca barlı adam vermeli eken pulu zekada yesen adam olsa roza pitre vermeli deyip dinarlarını buyruğunu verdi. Owganstanly dinarlaryň tasdiklamagyna görä $40,000 pulu bolan adam $1,000 meçhörüne zekat bermeli. Ýönül bu puly hakykatdan hem garyp mätäç adamlara bermeli. Dogry, ýakynly mätäç adam bolmasa pitre zekaty mescidiň imamyna bermek hem bolar. Emma bu puly imama bermeliýän düzgün dinine ýok diýip Saýmerdan Ulmurady bilen söhbetdeş bolan ahuny aýtdy. Mundan başga habarçymyz bilen söhbetdeş bolan dinler orada pitresiniň we zekatyň, başga sadakalaryň odaly bilen öz ýakynlaryňdaky mätäçe berilmeligini, eger ýakynynda mätäç adamlar bolmasa biýgäni ýöne hakykatdan hem mätäç adamlara kömek edilmeligini aýratyn nygtady. Azatlygy orada pitiresiniň täze meçhur baradaky maglumaty ýetiren Çeşme soňky döwürde Türkmenistanyny orada tutýanlaryň sanynyň ören adalarlygyny, müňöýli owalarda agyz bekleýänleriň sanynyň 30-40 adamdan geçmeýänligini hem habar berdi. Emma Azatlyk radiosu bu maglumaty başga çeşmeler arkaly tasdikladyp bilmedi. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Migrantlara ýzyna getirmek üçin çağalaryna pasport berilmeýändigi aýdylýar. Türkmenistanyna dowam edýän täsiri halkyň durmuşyna barha ýiti duýulýan ykdysady krizisiň fonunda raýatlar mundan çykalgany köpçülikliň ýagdaýda daşary ýurtlara eklenç gözlegini ýykyn etmekde tapýar. Azatlyk radiosynyň yerli seçmeleriniň berýän habarlarynyň çen tutulanyny türkmen häkimetleri raýatlaryň köpçülikliň ýagdaýda migrantlygy ýykyn etmeginiň öňüni almak üçin durmuşa geçiren tilsimleriniň gerimini giňeltmäge dowam edýär. Bir näçe günlükde Marw we Lewap welaýatlarynyň köpçülikliň ýagdaýda Türkiýe eklenç gözlegine gelenden soň Azatlyk radiosu bilen anonim ýagdaýda habarlaşan türkmen migrantlarynyň aýtmagyna görä, yerli häkimetlere migrantlara ýzyna dolan diýilen ýokardan berilen buyruk esasyna inni olar ene atasy ýa-da olardan biri daşary ýurtda bolan çağalara daşary ýurt pasportyny bermän maşrapdyrlar. Daşary ýurt pasportyny almak isleýän migrant çağalarynyň daşary ýurtlarda işleýän ene atalarynyň hökman ýzyna dolanmagy we resmiler bilen ýüzbe-ýüz duşuşup dil hatyny bermegi talap edilýär. Kämillik ýaşyna ýeten çağam daşary ýurt pasportyny almak üçin ýüz tutanly oňa daşary ýurtda işläp beren ejeň ýürüýte gelip bize sen dogurdanam öz çağasydyň marasyna dil hatyny bermeli. Bolmasa saňa pasport berilenok diýipdirler. Soň men Türkde işleýänler we olaryň aňyrdaky howsarlar bilen habarlaşamda şeýle ýagdaýyň beýleki migrantlaryň başyna gelýändigini öwrendim. Men çağamyň ykbalyny gaýga edip gitsem aňyrda ýene işsiz we eklenç kynçylygyna duçar boljomy bilibem Türkmenistana dolanmaga mejbur boldum. Sebäbi ol ýerde çağam howsarsyz ýeke we güýçlü basyş asyna diýip adynyň efirde tutulmalygyny soran saýatly bir migrant denan Azatlyk radiosyna duş gelen ýagdaýyny gurrun berýär. Migrantlaryň howsarlary arçynlyga çağırılıp tutuş maşgala agdalarynyň özüniň şol salgyda hasapda duranlygyny arçynlykda tasdiklatmagy talap edilýär. Eger maşgala agdalarynyň biri özüni tasdiklatmasa, onda ol maşgalanyň agdalaryna daşary ýurt
pasporty beýlede dursun. Ýöneköy raýatlyk pasporty hem berilmeýärini, arçylygyna özüniň ila sanawyna durýanlygyny tasdiklatmaýanlaryň hemmesi diýen ýaly migrantlar bolup durýar. Yerli häkimetler ogul bizden daşary ýurtlarda işleýän migrant maşgala agdalarymyzy her edip, hesip edip, ýyzyna dolanmaga mejbur etmegimizi isleýärdi. Ýöne olaryň bu urda oýlap tapan tilsimleriniň hiç biri şu çakaçyny oňoýly netije bermedi. Şoň üçin hem inni maşgala agdalaryna pasport bermän migrantlary ýyzyna dolanmaga mejbur etjek bolýarlar. Ýöne ýurtda eklenç ýagdaý juda yaramazlaşanlygy sebäpli raýatlar ynha biziň ýaly köpçüliklüň ýagdaýda zähmet migrantlygyna ýykyn edýärler diýip Azatlyk radiosy bilen anonim ýagdaýda habarlaşan Mara we Lewap welaýatlarynyň käbir owalarynyň ýaşaýjylary gurrun berýär. Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Türkiýedäki käbir türkmen zähmet migrantlaram Türkmenistanyna özleri bilen baglanyşykly ýokarda agdalýan çäreleriň görülýändigini, hostarlarynyň alan maglumatlaryna salgylanyp tasdiklaýandygyny bildirýärler. Ýatlap geçsek, Türkmenistanyna yerli häkimetleriň mundan owal goloýda käbir hojalyklary migrant gyýylaryny ýyzyna getirmek üçin dürli basyşlar edýändigini, İstanbul'a şeýle maksat bilen gyýdyny we uýasyny alyp gelmek üçin resmiler tarapyndan ýürüýte iýerilen zenan bilen käbir migrantlaryň hostarlary anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat beripdi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, efirde habarlar günneligi bilen men Ýogsan Anurban. Prezident Berdimuhammedow 2015-nji ýylyň awgustynda gök we miýgonlarynyň importyna harçlanýan altyn pullaryň möçberini azaltmagy talap etdi. Bu talap hökümet maslahatynda elan edilen sanalara laýyklykda Türkmenistana daşary ýurtlardan getirilýän soganyň möçberiniň 21%, kartoşkanyň 18%, hyýaryň 45%, pomidoryň möçberiniň 3 hesse artmagy bilen bagly edildi. Şeýle-de prezident gök önümleriň import üçin 50 milyon Amerikan dollar möçberini serişde harçlanýanlygyny aýtdy. Şol wagtda Türkmenistanyň ýurt içinde öňürüp boljak we odal öňürlen, emma daşardan getirilýän ady önümlerini näçe serişde harçlanýanlygy barada anyk maglumat çap edilmeýär. Ikinci tarapdan Aşgabatyň wagdarlaryny aýlanyp gören Anamdar Çeşme Berdimuhammedowyň yerli gök önüm talabynyň belli bir derejede netije berýändigini soňky döwür bazarlarda Türkmenistanyna gurulan ýyladyşkanalarda ýetişdirilen hyýar pomidorlaryň barhakyan görünüp başlandygyny tasdik etdi. Aşgabatyň wagdarlaryna çykarylýan pomidor, hyýar önümleri Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar birleşiginiň agdasy bolan uly firmalaryň ýurduň dürli etraplaryna uran ýyladyşkanalaryny ýetişdirilýär we olar daşyndan heretden göze ýakymly önümler diýip Aşgabatly Çeşme Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlik taýtdy. Emma ol bu önümleriň aljylarynyň azlygyny belledi. Munyň sebäbi Azatlygyň bir näçe wagtlarda geçiren gyýytgaça pikir soraşlygynyň netijelerine görä yerli ýyladyşkanalarda öňürilýän önümleriň hili bilen bagly. Yerli ýyladyşkanalarda ýetişdirilýän gök önümler esasan kimik dökünleriň hususan adodyň güýjü bilen ýetişdirilýär diýip anonim şertde gurulaşan Aşgabatly alyjy aýtdy. Pomidorlaryň 1 mm daşynyň gyzaryp duran ýerinden soň içi duwak, hyýarlaryň hem içinden ak zolaklar geçýär. Agronomçylyk urundan bilimli adamlar bu ak zolaklaryň aşy köp ulanylan adodyň netijesini aýdýarlar diýip alyjy sözüniň üstüne getirdi. Emma muňa garamazdan türkmen medeniýeti ýurduň ýyladyşkanalaryna ýetişdirilen gök önümleriň ekologik taýdan juda arasadygyny, adam saglygy üçin bolsa ören peýdalygyny tasdiklýar. Ýöne bu tasdiklamalar aljylar inandyryp bilmeýär. Hatta eli ýuka adamlar hem yerli pomidorlar alanlaryndan Eýranyna, Türkiýede öňürilen tamat önümlerini satyn alanlaryny gowy görýärler. Ol tamatlaryň 1 litrlik galaý guta gaplanany 15-20 manat aralygyna diýip Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugay hem bu maglumatlar tasdik etdi. Onuň sözlerine görä, mümkinçiligi bolan aljylar Türkiýanyň ýyladyşkanalaryna ýetişdirilen pomidorlary satyn alýarlar. Ýöne türk pomidorlaryny almagy juda az adamyň gurby çatýar. Türkmenistanyň özünde ýetişdirilen pomidoryň kilogramy şuň kun 10 bilen 12 manat aralygyna satylýar diýip Bugay habar berdi. Türkmenistanyň bazarlaryna häzir hem esasan ýyladyşkanalarda ýetişdirilen gök önümler satylýar we açyk howada ýetişen pomidorlaryň iýunyň ortalaryna, iýulyň başyna bazara çykmagyna garaşylýar. Şol wagtda Türkmenistanyň soňky ýyllarda açyk meýdanyna ekilýän gök önümler hususan gawun garpy ýetişdirmek üçin hem barhakyan kimik dökün azot ulanylýanlygy barada maglumatlar gelip gowşýar. Bu ýagdaý uzak ýyllar gowaça ekilen we arrykladylan ýerleriň hatyrlylyk derejesiniň barha pese gaçmagy, ýerleriň we tohumlaryň kimik döküne halis öwrenişdirilmegi bilen düşünülýär.
Azatlyk radiosu Aşgabatyň bazarlaryna göýgönümleriň hilin edilen gözegçilik barada maglumat almak üçin degişli sanitar epidemiologiya gullugyna telefon etdi. Emma ol ýerde emele gelen ýagdaýa düşündiriş berjek günärmen tapylmady. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.